Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 21 fevralda Mary welaýatyna iş saparyna baryp ol ýerde ministrler kabinetiniň göçme mejlisini geçirdi. Emma mejlisde ýurtdaky azyk, un we çörek meselelerini agdamady. Türkmen telewizionyasy prezidentiň bir meňdeşgeýinden gyz gelinlerden döredilen janly diýi bar. Ýaşullar, doga dilege diýen din wekilleri we aýdym sal sol sanyny çağalaryň gatnaşmagyna tans şogun alkyş sözler bilen garşy alnyşyny görkezdi. Ministrler kabinetiniň göçme mejlisiniň dowamyny vice-premier Maksat Babaýew mejlisde topuk gaz geçirji proýekti boýunça ýolbaşy komitetiň Mar şäherine geçiriljek 25-nji mejlisiniň gün tertibi hakyna hasabat berdi. Ma'lum bolýar, bu mejlis topuk gaz geçirji proýektiniň owgan bölüginiň gurulşygyna badalga berilmeginiň öň ýanyna geçirildi. Ekspertler topuk geçirjisiniň öňündäki esas kynçylyklaryň biriniň maliýe beýlekiniň howpsuzlyk meseleleri bilen baglygyny aýdýarlar. Aýdylmagyna görä, geçirjiniň 85% garajatyny Türkmenistan çeker. Owganstan bolsa odaly gurulşygyň, soň geçirjiniň awaz saklanmagynyň howpsuzlygyny üpjün eder. Türkmen Döwlet Habarlar Gurulugy göçme mejlisde döwlet durmuşyna degişli başga da bir näçe mesele teredilenligini we olar boýunça degişli çözgütleriň kabul edilenligini habar berýär. Şeýle-de döwlet başçynyň ýaşullar bilen gurrundaş bolup, Mary welaýatyny durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň ileri tutulýan uğurlary bilen gyzyklananlygy aýdylýar. Emma ne diýilýän çözgütler ne de welaýaty ösdürmegiň esasy uğurlar aýdyňlaşdyrylýar. Şu aralykda Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurulşan yerli synçy döwletiň geçen ýyl ilaty yeňillikli wakadan berilýän gaz, elektrik hyzmatlaryna täze nyrh girdip, eýýäm uly tygyşytlyk çärelerini görenligini, emma gymmatbaha gurulşyklar, mehmanhanalar, kongres sallary we beýleki desgalar üçin sowurulýan pullary tygyşytlamaýanlygyny bellädi. Mejlisiň dowamyna ýene bir güwer çökläp çykan, emma detallar anyklaşdyrylmadyk mesele bolsa, ýurduň özüni üpjün etmek üçin öňürýän önümleri bilen bagly boldy. Mysal üçin, vice-premier Gurbannazarowyň beren hasabatyndan ýene bir gedek daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önümler barada gurrun edilenligini görse bolýar. Ýöne hökümet başlygy öz ornundaşlaryndan bazarlardaky anyk ýagdaý, bahalaryň gymmatlamagynyň, un, ýag ýaly ilatyň günnelik sarp edýän önümleriniň gatalmagynyň sebäplerini soramady. Emma Berdimuhammedow o huzulugyna jogap berýän vice-premier Oraz Gelliýewi diňläp, ýene bir gedek güýürlük buğdaýa ýydak etmek meselesini gozgady. Yerli synçylar, azatlygyň habarçylary bilen gurulşan daýkanlar häzir ýylyň gurok gelmegi, Garawun kanalynyň we beýleki ekrançylyk ýaplarynyň gowy arassalanmazlygy, suw howdanlarynyň baglykçylyk kozuluklaryny öwrülip galmagy derarly güýürlük buğdaýyň göýdügip galmak ähtimallygynyň alada bildirýärler. Azatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan marly ýaşaýjylar regionuny un meselesiniň barhakän ýakasyny tanadýanlygyny aýdýarlar. Şugun Azatlyk radiosu bilen gurulşan Aşgabatly bir ýaşaýjy bolsa, el haltaly buğdaý gözläp ýören adamlaryň barhak köpelýänligini habar berdi. Gepin gerdisine aýdylsa, 1993-nji ýylda ýurtda un, çörek gytçylygy döräni şol wagtky prezident Sapar Muratniýew özüni ornundaşarlarynyň ağlanlygyny, ýagny ambarlarda galan gallanyň hakyky meswerini özünden ýaşyranlyklaryny aýdypdy.